Salamata Vatan TV YouTube kanalımızın hormatly tomaşaçylary. Şöhriyet älemine fiyaha datly gepleşigimiziň täze sanyna siziň ähliňiz tomaşa etmäne çagyrýar. Gepleşigimiziň bu gezeki myhmany Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň talebi Bäwul Kakalyeva. Ilki bilen gepleşigimiziň başynda siz özüňiz barada, ýani siz Türkmen telewizionyanyň, ýani owaz radio ýaýlymyna 17 ýyl bäri zähmet çekip halkyň söýgüsini gazanyp gelýäňiz. Gepleşigimiziň başynda, ýani öz 17 ýylyň içinde toplan tejribeňiz dogrusyna hemde umuman radionyň işini hemde dörejülük bilen baglanşdyryp zähmet çeken işiňiz hakyna tomaşaçylarymyza gurun berseňiz. Sağ olun meýwe. Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalyňyz bilen bir ýakyndan tanış. Häl işini berleýän ýurdumyzyň syýasy wakalary, umuman ähli hormatly prezidentimiň alyp barýan içeri we daşary syýasaty dogrusynaky ähli makalalar bilen ýakyndan tanış bolýar. Şoň bilen baglylykda siziň edebi çeper gepleşikleriniňizde de biz ýakyndan tomaşa edýäs. Ilki bilen siziň öýüňizde köp sag bolsun aýdýas. Elbetde Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň jurnalistika hünäriniň talebi şol talipligiň daşyndanam elbette utgoşdurup şu ýene-de radio ýaýlymda işimiziň dowam edýänligine bizi gaty bergen sebäbi häzirki wagtda bizde hem işlemäge hem okumaga uly mümkinçilikler bar. Şoň üçin biz umuman geljekki jurnalistler hiç bir kärde gapdalla durmalylar. Biz siýasatdan, ykdysadylykdan, biz edebiýat bilen, taryh bilen umuman ýurduň içinde bolýan ähli zatlardan habarly bolmaly. Ýöne halkyň üns berýän esasy zady bar. Şu radio ýaýlymda 2004-nji ýyldan bäri zähmet çekip gelýän bolan halk üns berýär şol diňe men goşgo goýanlaryny öýdýärdi. Aslynda men diňe mikrofonuny goşgo gamak, gepleşik taýýarlamakda da çetde durmak, söhbetdeşlikler taýýarlamakda da gaziýet jurnallarda ýakyndan çykyş etmekden hem çetde durmak. Umuman dörejüligiň ähli uğurlary bilen sazlaşykly işiň göreseň, ol özüň üçin gowy bolýar. Onsoň diňe bir käriň eýesi bolup, başga kär gyrada goýup bolmak. Bir içine girdiňmi dörejüligiň, hemmesini diň alkysyň özüňe gowy. Inni elbetde hormatly prezidentimiz 2007-nji ýyly owaz radio ýaýlymyny açyp berdi. Şol radio ýaýlymyň esasy maksadym aýdym saz radio ýaýlymy. Ýöne açylandan soň ol radio ýaýlymda esasy dinleýijiler üçin ýaşlar bolan soň Halipa aýdymçylaryň aýdymlarym, gidýä konsertlerim ýöne şol esasy ýykyn edilen zatlaryň biri çeper eserler, powestler, hikaýalar bilen birlikde diňe söýüp hakynaky gepleşikler boldy. Men şoň üstü bilenim eýýäm sen öz işiňde, sen haýsy işiň başyna baraňda sen şonu özüň gownajagy ýerine ýetirmeli. Onuň şu goşgular alýan işiň oka beren halkda pikir edýär. Diňe hamala söýgü hakyny goşgo goýmaly diýen düşünje bolýar. Men aslynda özüm durmuşy goşgular goýarýan. Ýöne ol men işim bolan soň hamala men şo zatlar şeýle okaýan halk goýarýar. Ýene okadasy gelýär. Aslynda söýgü diýen duýgy ýaşlar üçin bir iň gyzykly tema da. Olar şonu hemişe okadaslar gelýär. Ýöne elbetde häzir gepleşigimiziň dowamyny onu okap berer. Ýöne men esasy özüm goýarýan zatdan felsepe pikirlere gulluk etmek goýarýan, şonu dinlemek goýarýan. Biz onu umuman halkara diline alamyzda filosofiýa diýäse, şeýle filosofik pikirleri bir şahyrlaryň goşgularyny duýan wagtymda şonu bir zat gözlemegi, many aktarmagy, şonu nämedir bir zat tapmagy goýarýan. Egerde okuyan goşgym maňa has düşnükli bolsa, men kan köplen şahyretden täsirlenip bilemok. Eýem maňa düşnükli bolan zat ol. Men pikirlendirýän poeziýa men gulluk etmek goýarýan, şonu okamagy. Onu ol biziň poeziýamyzda bir nusgawy edebiýatymyzda barda, biz daşa gidip oturmalylar, magtymyl pragyny. Şu ýaş bolsun, ýaşyl bolsun, elini alyp öňkü okan goşgularyň bolsa, şunu näme diýdik diýip häzirim sowalyň jogabyny gözleýän ýerleň bolýar-da. Şonu ýaly pikirlendirýän zatlaryň ýygyny köp wagt gezmek goýarýan. Men şoň jogabyny gözlemek goýarýan. Magtymyl Pragy ýa Jelalettin Rumi nusgawy edebiýatyň wekilleriniň goşgularyny goýarýan. Onsoň häzir
Türkmen edebiyatynyň taryhyny 20-nji asyr edebiýaty hem döwrewaplygy bilen, hem milliligi bilen, hem diliniň çeperçiligi bilen umuman diňe bir Türkmen edebiýatynyň taryhyna däl, başga bütün dünýä goňşy döwletleriň edebiýatynyň taryhyna da girmek başardy. Bir Qara Seyitli, Gurban Nazar Edizow, başga da Atajanow, Kerim Gurban Nepesow, Gurban Nurdy Gurban Sehedow, bir gatken şahirler misal getirip bilýärse. Indi proza bilen poeziýaň tapawudyny hakyna, umuman edebiýat hakyna näçe gurrun etseň edibermeli. Näçe prozaň, poeziýaň, umuman şol janrlaryň haýsyna gireňde de hiç şeýer öz erkine goýanak. Men şu taýda bir aýdasym gelýän zat bar da, meşhur prozaçymyz ýazyjy Gurban Nurdy Gurban Sehedow öz ugry boýunça bir näçe metbuat gazetleň, jurnallaryň bir ýolbaşy wezipelerini işleyen adam da ýöne şol adamyň bir ýekeje goşgusy taryhy fiňdi. Yani onu biz çağalykdan bilýärse, enedir ene goşgy. Soranmış bir wagt ay güne bakyp. Şol şahir aslında şeýle bir köp romanlaryň, şeýle bir köp proza eserleriniň awtory bolýar. Indi diýjek bolýanym şol ýeňillen, akylly şeýle bir mektep kitabyna salynan üýtgeş goşgy bolýan, kiçik çağalaryň bilýär şo goşgyny. Diýmek, ana şol öz poeziýada özüniň ýerine goýupdyr ýeke goşgusy bilen. Öwrenenmede ýoksa biziň 7-8 ýyl bolanda häzir hem ýatdan çykan okşa goşgy bar. Mümkin ol pikirem edýänler gaty üns bermedik adamlar şol Gurban Nurdy Gurban Sehedowyň goşgusy öýtmeýän normaklary mümkin. Hamala şo goşgy şon ýaly dilimede geçipdir bolýan. Kerim Gurban Nepesowyň goşgulary aýdyma, şygyra has köp ýykyn edilen soň Kerim agaň kymka diýen düşünjelerim ortaga gelmegi mümkin şu ýerde. Ýöne anha şol taryh diýilýär-de ýa-da biziň meşhur ýazgymyz bar, häzir hem aramyzda ýaşap ýör halipamyz Atajan Tağan 40 ýylla ýazylan kitap diýen günnelik ýazgylarym biziň okujularymyzda tanışdyr. Şol Atajan Tağanyň diliniň araslygy, oň poeziýasy, şoň bir üýtgeş goşgusy bar, hemmämiz ýatdan bilýärse çağakdan aglama gurjak. Aglama gurjak, men seni eý görjek. Ana şol Atajan Tağanyň mektep okuwçy döwrüne ýazan ýöne soň wagtyň geçmegi bilen kän goşgy ýazman Atajan Tağan proza üsveren. Kitap ýazan, hikaye, roman ýazan ýöne diýjek bolýanym ana şygyryet älemine girip bolýan eken ýeke goşgy bilen. Onu nädip girmeli, halk kabul etmeli. Egerde halk kabul etmese ol hiç hili ýagdaýda girip bilmeýär. Ýöne koýdy, sada bolsa da şol girmek başarypdyr. Taryh da onuň özi. Hawa. Däwil şu wagt sözüňde de diýdim, eýem ençeme proza, poeziýa eserlerini ýazan türkmeniň ustad şahirläriniň, ýazyjylarynyň köpüsiniň adyny tutdyňyzda, asylyň ýüregiňizde has ýakyn bolan ustadlarymyzyň dörejiliginiň haýsyny has ýüregiňizde ýakyn bolup, gaýta-gaýta kitaplaryň gatyn açyp okasyňyz gelýän şahirlerimiz haýsylar? Birinciden ana sow edebiýatymyzdan men mudama magtym bolýan dinlemek, okumak görýän. Soňky 20-nji asyr türkmen edebiýatynyň ähli şahirleriň goşgusyrym häzir bir kitabyň için okap çykandan soňam alyp şol taşlanan okda wagtyň geçmegi bilen eliň alynýar, şo goşgular okulýar. Men ýöne Gurban Nazar Edizow has ýakyn görýän. Bilemok şeýle şo bir wagt ýaşyrak, has bir irrak döwürlerde şoň okan goşgularynyň söýgü hakyna mukaýdy pikir edilen goşgularyny indi okaýan şu taýda söýgü ýokda, başga bir zat bar diýip pikirlenýär. Sebäbi iň soňunda Gurban Nazar Edizowyň dörejiligine filosofiýa has bir ýokary göterilýär-de. Men ýaňam sözümiň başynda aýdypdym da, filosofiýany men has gowurýan diýip. Şoň üçin filosofik pikirler bir hili güýçli bolanyny men şol adamy artykmaçy zehinli hasap edýän. Sebäbi men okuyan zadymda özümiň garaşmaýan pikirlerimi göresim gelýär. Sebäbi şu kitap şeýle oturýanlar, şu eserde häzir şu gahrman şeýder, şu goşgy şeýle oturur diýen düşünjäni göresim gelýär. Düýbünden men garaşmaýan zadym bolaryn isleýän şo ýerde. Durmuşa garaşmam edil şon ýaly. Onsoň men Gurban Nazar Edizowyň poeziýasyny şol atdyra has köp duşýar. Her şini okuyan men şonu. Ana Sultan Kekilba bar, Denan şahirlerimiz bar. Oňam gaty goşgular bar. Şeýle bir mertlik bilen şeýle bir ýazyp
gaty bir täsir edebilýär da şol. Indi men şu ýerde meýwe biziň häzirki ýaş şahyrlarymyzdan bardana Qakamrat Rejepow döwrümizden wasypçysy ýa Halipa şahyrlarymyzdan Gözel Şagulyeva bar, ýaş şahyrlardan Gülşirin Hanyba bar. Şu ýerde şol kitaplardan bir okap bereýin goşgularyndan. Käbem, seni küýsäp gelli ýazlar. Sen dünýämiň ýazy käbem. Daşyndadyr ogul gyýylaň, gül göwnümiň çagy käbem. Jan nisem janymdan eziz, sen dünýä barymdan eziz. Soğudundur üşbu zemin, sen durmuşyň duzy käbem. Başynda ýyllaň aklygy, yüregiň jahan şatlygy. Giň dünýämiň awatlygy, şuglazar çıragy käbem. Seni ýyllardan gysgannym, seni ýellerden gysgannym. Mydam ýanyňa gyssannym, ýüzüm saňa sary käbem. Otyrsyň ýoluma garap, eglensem hallaryň harap. Eje, ömrüň bolsun ziyat, sen ömrümiň ýazy käbem. Bilýärmiň janan söýdügüm, baryňda dünýäň toýdugyň. Aydan hem ayçyk aydymym, sen hudyň owazy käbem. Umuman şu şahyrlaryň dörejliginiň haýsy birine aralaşyňda da watan hakyna, toprak, owa hakyna, tebigat hakyna goşgularla birlikde hükman edip käbelemidi. Wasyp edýän goşgular da bir ýygydan duşa sebäbi biziň hemmämizde de käbelerimiz bar, ejelerimiz bar, ýakyn insan dünýäde. Şoň üçin olary bir ýüregiň gapdalyna goýup, olary bir şygyr döretmezlik, okamazlyk mümkin emdäl. Türkmen edebiýatyna görnükli ýyzy goýup giden ýazyjy şahyrlarymyzyň gaty köplügi esasanam Magtymul Pragy hemme şahyrlarymyzyň, ýazgylarymyzyň halipasy bolup durýar. Çünki Magtymul Pragy dünýä şahyr, şoň üçin her şahyr şonuň bir temasyny alyp gidip öz dörejiligine siňdirýär. Hemme Türkmen edebiýatyna görnükli ýyzy goýup giden bir şahyrymyz bar. Özüni Magtymula meňdetýär. Deňe nokta meňdetýär. Ýagny olam şahyr, menem şahyr. Olam berger, menem berger. On halan gydynyň ady meňli, menki halla diýär. Şol sözleriň awtory kim sizin pikiriňizçe? Gurbanazar Eziz. Elbetde. Gurbanazar Ezizowyň dörejiliginiň şu wagt ýerleşlerimizde bir goşgularyndan okap berseňiz, bizem diňlesek. Bale. Ay ýönü, keypini aydym aýdýaryn, keypine hoş salam ýollaýan güni. Tanışlyk üçin näl gyýylara duşdum, salam keýgim diýip geçýän keypine. Garagol çagan guşday götürüp münnürýäryn sazdan nur kelläme. Suwa daşdyň ýaryn, bökýä oýnaya, ýer şol suwa daşdyňamda näme? Dükanlaryň vitrinasy enaýy, dükana dıkılıp girýäryn ine, soraýaryn onuň munuň bahasyn satyn almakçy däl ýöne keypine. Guşlarym baglarda jagylly jogul, ýollarda baglarym guşlary bilen bu täsil gün ýaýnap otýar enaýy, keypine ýöne keypine. Çaga ýalyby arassa asmana, kellän degip owaz edýär keyp bile. Onsoň neneň Saturnyň halkasyn şilyapa dek geýmejek sen keypine. Şu ýerde bir köp bilenç haýyş edýän goşgular bar da, Gurbanazar Ezizowyň maňa seniň gözleriňden gitme ýok diýe. Şu goşgusyny aýdyp bereýin. Maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Maňa seniň sözleriňden gitme ýok. Düşün, bu dünýäde soňky gün için seniň şatlyk hem gussaňa bagly men. Seniň ýüpek gejeleňden gitme ýok. Seniň aýdyň günnizligiňden gitme ýok. Ol garagol jahillykdan giderin, ol hasaly gojalykdan giderin. Çünki men olardan gitmän bilemok. Emma seniň ykbalyňdan gitme ýok. Men we men, sen bolsa ullakan asman, taşlaryň nur edip üstüme dökýän. Emma düşünlälem, şeýle gün nogur, taşlaryň gar bolup üstüme ýagar. Şonu ak saçyňy sylyp ýüzüme, gararyn belentden ýeriň ýüzüne. Men bir gyýza gözleriň görerin, men bir gyýza sözleriň görerin, şapakda görerin ýaňagyň alyn,
gecede görürün ýanagyn halyn. Synlap ýapraklaryň ýüzüne derin, onna senin göz ýaşyň görerin. Zemin aýlanyp dur, oňatlyk ören. Hiç bir güýje oň ýolun tutma ýok. Dünýäň her gülünde men seni görýän, şonuň üçin bu dünýäden gitme ýok. Sağ olun. Sesini belent ýaňlantyn. İýleşlerimiň arasynda ençe ýyl bäri bir näçe goşgulary okap, hekaýalary okap, meşhur bolan bir adam bilen söhbetdeşlikde maňa jogap beripdi-de, ýagny men indi kitap okumany hiç ýyl halamaýan idi. Üstüne de kän bir goşgu okumana mende höwes ýok dedi. Men diňe işim üçin okaýan idi. Ýöne şol jogap berendigine garamazdan sesiniň ogodanlygy, goşga berýän duýgusy, halka şeýle bir gyzgyn bilen ýetirişi. Ýa-ni söýgüsiniň ýokdugyny bildiren ok şeýlemi? Bildiren ok. Özi ýürekden okaýan ýaly. Halk şonu şo goşgu okaýşy bilen tanatda. Söýüp dinledi. Hatda menem okuwçy wagtlarym dinläp lezzet alýadym. Bir kele höwes töreýärdi, dörejiligi de bir kele içimde höwes töreýärdi. Diýjek bolýanym höwes bolmasa da, şol goşgu okumany içimde söýgü bolmasa da dinleýje şol goşgyny ýetirip bilýär. Men misal üçin taryhy eserler gowy görýän. Taryhy eserleri hakyky durmuşa ýakyn zatlar gowy görýän. Men ýaňam gurrun başyna aýdandyr, söýgü temasy maňa daşarak diýip. Ana şol men okaýan ol halk kamala diýersiň, men şonu şeýle bir gowy görüp işim üçin okaýan, dogrymy aýtsam. Egerde men hemişe okap gezmeli bolsam, islegim boýunça okumaly bolsa, men onu başga zatlar okardym. Misal üçin aforizmler okardym. Hemişe peltepe pikirler okardym, rowaýatlar okardym, taryhy eserler, şahsiýetliň durmuşyna wakalar okardym. Hakyky durmuşa bagly zatlar okardym. Ýa-da owa durmuşymy adamlaryň içinde gurrunlörmi, haýsam bolsa bir meseleň çözgüdini tapmak hakyny bir hakyky gozgulýan meselemi, şonýalyk zatlaryň içine girmek görýän. Ýanky duýguly mesele bar. Ol men duýguýma azyjyk ýat. Ýadam däli, ýa bir wagtyň geçmegi bilen çetleşilen bolmagy mümkin. Ýöne näme üçin şonu da halk şonu gowy garşylaýar. Olny bizim häzir gowy süňümizde siňen bolmaly, sisimizde süňümizde. Onuň inni şol sen dünýäňe ýakynam bolmasa, men şunu etjekkälik edip bolmaýar. Mysal üçin häzir özüň pikir edip gör. Her hili matematikini ýa tikinçiň bir käwat ýüzüň turşady birak alýa, bir ýyl biraz kynrak görýär şol may maşinim gowy diken ok ýa ýene bir zat diýen ýaly. Şonýalyk käne tikinçiler dogry men şonu da şol ýanky zähmet hak üçin alýar şonu edýär. Eger häzir gowny jaý etmese biz onu ýene düzeltdirýär. Dogry dämi? Onsoň ol biziň işimiz bolan üçin biz onu kiçi dillen bärde okap bilmeýär. Şol gahrymanyň iň bolmalyny ýazan eserine hormat goýmaly. Getiripdirmi? Şonu hukman, şo duýguny ýaşamaly wagtlaryna bolsa. Ana şol ýeňýän bolmagy mümkin, ol ýanky gurrun beren mümkin men tanaýandyr, ýöne sorajak dälkimdigini. Ýöne şonýaly, egerde men özümde isle goýdy, onu men okujak zatlamy diňe saýlap gederdim. Öz islegim boýunça okumaly bolsam. Ýöne ana men aýtdym, şol bir hili hakykatdan bir ýazyjyň gurrun berýän zadymy, ýa bir hakyky zady goly zatlar görýän özüm. Kän goşgular okudyňyz ýöne içinde bir taryh, bir waka ýatan, ýüregiňizde galan goşgu barmy? Men bir zat aýdaýyn meýwe. Şu wagta çenli mümkin plança diýip biljek däl ýöne 17 ýylyň içinde gatyk şolaňam bir 95 götürmünni okan zatlam goşgu bolmaly. Olaňam köpüsi söýgü goşgular bolsa. Şolaň ýadymda galanlarym bar. Ýöne halkyň arasynda meşhur bolup giden goşgular bar. Onu men bir gezek okaýan, soň bu wagtyň gelmegi bilen halkyň içinde ýaýraýa.
Ýaýrady men özüme dinle diýerler, şey dip şo goşgyn men özüme meşgul edýärler. Düşünüp bildimmi? Düşündim. Şon ýalyk. Ne men onu okaýana geçýän. Bu sebäp bilen biriniň eline düşýär. Düşýärde ýa-ni telefonlary, internet saytlarken ýaýra diýerler. Şolaryň arasynda men şo ýaýradan goşgularyny dogry maýdaýym, kän söýemok. Ýöne halk şeýle bir gowur ýa şo goşgulary. Häzir men şonuň bir bende aýdyp berýän. Çağırlym bardyň seniň toýuňa. Ana şo goşşo teşekkür. Men barmakdan bu gelişikler şo boljakdy. goşgyny ýaýradypdyrlar. Indi diňe şondan soň adamlarda diňe süýgi goşgy dinlemeli, hasam ýaşlarda dinlemeli düşünje o ýöne. Türkmenistanyň halk ýazgysy Halipa Şahyrymyz Atamurat Atabaýewiň maşgalasy bar. Şahyr denan bir oradur diýip bir mümkün dinleyijilerimize tanış bolmagy mümkün. Türkmenistanyň halk artisti Atabay Çargulyf bir aýdym aýdypdy durmuşa çykýan gyzyň. Gözleriňde müýnüň ýok, aglama gidýänip dogdup öýüňde. Ana şol goşgyň awtory bir oradur diýip Atamurat Atabaýewiň maşgalasy. Mümkün halk hamala şonu Atabay Çargulyf aýdandan soň oň awtory ýatdan çykýar-da köplenç halkda şeýle bir düşünje bolýar. Sebäbi hemme kişi hemişe tarih okap ýörünok, edebiyat okap ýörünok. Diňe dinleýärler, olar aýdym bilýär, Atabay Çargulyfy bilýär. Şoň üçin ana şol şahyrden anyň dörejiligine gaty ul hormat goýýan. Ýok, hakym ýok, seni inkar etmäge, ýykmadyň göwnüni beýwefalykdan ýaly şeýle bir setirler bar. Gaty şol söýgüden ýanyna bolsa, özüni alan bir mert Dinan hükmünne suratlandırýar da şol goşgularyna özüni. Men ana şon ýalyk bir goşgy ýazsaly has bolýar, ýani şol düýbünde mertlik göresim gelýär şol. Ruhunda mertlik göresim gelýär. Sebäbi birinciden şahyrlyk diýen zat hemme kişe berilen ok. Eger berilýänne de şol halk şondan dalysy ýa-da şoň eserinden bir özüne bir zat gözleýär. Eger şoň içi agy ifgan bolsa ýa bir şeýle bir göwnüňe çökkünlük täsir edýän bolsa, onda ol bolamak da şol. Näme de bolsa ol halka teselli bermeli. Şu goşgyn okap ýok, menem edil şoň durmuşum, men munna da bolupdyr. Men şeýle bolmaly. Sebäbi adamlar haçanna begençli günlerinde şol begenje ýakyn zatlar gözläp özüne ýaran gözleýär. Gynançly gün bolýar, durmuşda her hil pursatlar bolýar. Aya biriniň bir ýakyn bir zat aýrylýar, ejesi ýok bolýar. Eje hakynda goşgulary gözläp başlaýar, dinläp başlaýar, aýdym dinleýär. Ýöne şoň ýygyna bir näme de bolsa ýaşaýşy bolan umyt bilen jemlense, adam ýene özüni el alyp ýaşap başlaýar. Egerde şol göwn çökkün bolsa, onda ol bolanok. Men pikirimçe şol hökman bir ruhy beýiklik bolmaly, haýsy bir eser gaňarsynda. Bizim bir aýdymçy şahyrlarymyz bar da. 20-nji asr türkmen edebiýatyna Gara Seýitliýew bar, Ata Atajanowyň aýdymlaryny bilýänsiňiz. Aýla akşam bar, Oňşagyz bar. Gaty köp goşgular aýdym bolan. Şol Ata Atajanowyň dörejiligine ýüzlenesim gelýär. Köne gözerde. Seni gök gözerde göresim gelýär. Çynarymyz çagyryp dur haýaly. Saňa aýdym aýdyp beresim gelýär. Nerede bolsaňam eşdiler ýaly. Seni gök gözerde göresim gelýär. Bagly bulak çagyryp dur haýaly. Saňa goşup beresim gelýär. Ýakan daky täsin keşdeler ýaly. Wah, senden sudur ýok. Gumguklyk gözer, bulkullaýan bulak seslen ýaçala. O wazym iýdiňi ýydarlap geder. Şol şadyýan gözer, çakyndan şola. Sedasyz nala ýa awunan ýürek. Bulut da gizleýär aşyklasyny. Seniň sanraýan sesiňe derek eşitýän ýapragyň ýuwaş sesini. Näme diýende de meýwe biziň tomaşaçylarymyz ýaşlar, şoň üçin häzirki wagtda ýaşlarymyzyň iň bir söýgüli şahyry bar, Denan şahyr Gülşirin Hanywaň goşgularyny okap bereýin. Başlygyna. Bolsaň bolýar. Sürmeler bozulsa gaşdan,
Baharlar aylansa daştan, tapaw diyor kayfı yaşta, sen bir zady bilsen bolýa, kä gözüme iýilsen bolýa. Asman hem zemin arasyn, söýgüniň hökmü sorasyn, diýdämiň agy garasy, sen bir zady bilsen bolýa, maňa mydam gülsen bolýa. Köşeşmez kalbim zar hiç, galan zatlaryň bar hiç, ya ir bolar, ya juda geç, sen bir zady bilsen bolýa, çaqylygma gelsen bolýa. Armanım ekder yeller, goý geň görse görsün iller. Soňky pursat gyssam elleň, hem bir zady bilsem bolýa, ýüreginde bolsam bolýa. Sen gamlanma. Sen gamlansaň aýlanmaz yer. Sen gamlansaň dogmaz aýym. Senin şatlanmagyň üçin men munna bar zada taýyn. Sen gamlansaň dünýe tümmor, sen gamlansaň çyrag öçür. Bagt kölümden arzudurnam, terk ederde umma göçür. Sen gamlansaň urmaz ýürek, sen gamlansaň bikarar jan. Gülküň bilen dolsun kökrek, sen gamlansaň men gursan. Sen gamlansaň aýlanmaz yer, sen gamlansaň dogmaz aýym. Senin şatlanmagyň üçin men munna bar zada taýyn. Şat köňlüňi gubar alyp, gama bassaň ýatla meni. Geceler uykudan galyp daňa ýetseň ýatla meni. Ýalňyz özüň uzak menzil sökönüňde ýatla meni. Güne meňzäp bir ak meňiz bakanyna ýatla meni. Aşyk bolsaň gözel gyýda şatlanmasa ýatla meni. Gül berseňem çöküp diýda aklanmasaň ýatla meni. İşe gitseň aryp gelseň ýylgyrmasa ýatla meni. Hatasyny aýdyp bilseň ýygyrylmasa ýatla meni. Gecelerine ýola wakyp garaşmasa ýatla meni. Gowny galsa içiň ýakyp yaraşmasa ýatla meni. Durmuş ýoluň barlygyndan batlanmasa ýatla meni. Bir wepaly ýarlygymam ýatlanmasa ýatla meni. Adam näme etmese ýüregi kütelýär. Adam egerde durmuşda her kim bir maksat bilen ýaşaýar. Kim hemişe aňsat ýaşaýyş gowurýar, kim hemişe hasırdanyp şo ýaşaýyşyň bir mazasyny, hödürni görmek gowurýar. Her kim bir zatdan lezzet alýar. Ýöne men bir öňe sürýän pikirim bar, adam birinciden tewekkül bolmaly. Ikinciden hem öňüne bir maksat goýup şoňa ýetjek bolmaly, anam bolmaly. Aňyrsam, anam edeniň bilenim haçan maňa şol arzulam hasyl bolar diýip oturmaly, hereket etmeli şoňa garşy, gözlemeli, agtarmaly, tapmaly. Ýöne hemişe öwrenmegi gapdaldan aýyrmaly. Arap Gurbanow Türkmen radiosynyň diktori ýazyjy hemişe diýen eken günne bir söz öwreniň. Günne bir söz öwrenseňiz bir ýylda 365 söz öwrenýär diýen eken. Indi bu söz ýanky öz türkmen sözlügimiz hakynda aýdylan. Biz köplenç öz nusgaw sözlerimiziň köpüýimiz näme manyny aňladýany bilenmek. Egerde bir dörejiligiň içinde işleýäsmi, biz magtumulyň dörejiligiňi gaty bir täfin, bir çuň sözlerkenle şoňa düşünmeýänimiz bar. Eýem şu näme aňlap, eger düşünmek üçin söze düşünmeli. Söze düşünmeseň magtyny düşünip bolmaýar. Ýa sözlügi agtaryp başlaýar. Şoň üçin öwrenseň özüňe peýda. Hemişe nämedir bir zatlara bir ýygyňa seredende şu käwagt adamda bolýar da eýem 20-nji ýyl tamamlandy, 20-nji ýyl wagt çeýle çalyp geçýär. Geçen ýyl men näme edip geçdim, nämeleri gazandym, nämelere ýetdim. Şu kitaby şunu okudum, muny beýtdim, muny eýtdim. Muman bir hili özüň hakynda pikir edende näme de bolsa bir eden zadyňdan göwüň hoş bolsa gowma diýär. Şoň üçin hemişe öwrenip gezmek az bolşoň. Adamyň kellesiniň işleýişem duru bolmagam, bir ýanky gujurly bolmagam, ýanky okuw, öwrenmek bilen bagly. Egerde adam okumasa, öwrenmese, görmese, köpçülige gitmese, oň beýni kütülşmek bilen bolýar.
Merkezi bir crossword çözsün, yadım güýçlenir ya, pikirleniş okuyun güýçlenýär diýilýär, okumagam edil şonlar. Hemişe köp okuyan adam köp bilýär. Baran ýerinde de ýüzüň gylmasa goýda, haýsy bir da soralanny. Şol ýerde okumak hakynda da aýtdyňyz ýödümde. Öz okan kitaplardan yüreğimizde galan 3 tane kitabı tamaşaçylarymyza haýsy kitaplar okumak maslahat berýän? Romanlardanmy? Roman, poeziya. Umuman men hiç bir dünya edebiýatynyň eserlerine gaty hormat goýan. Şu bizim hormatly prezidentimiň öz tagallasy bilen Dünya Edebiýat jurnalymyz bir her 2 aýdan çykýar da şu dünya edebiýatynyň bir meşhur eserleri bir türkmen diline terjime edilýär. Men ana terjimeçilik bir sungatymyzyň gaty ul ösýanyna begenýär, şonu ýatlap geçetim elýär. Men terjime edilen eserlerden, dünya eserlerinden şu bizim meşhur terjimeçimiz var da Analy berdi. Şoň eser esasyna bizim teatrlarymyzda Romeo ve Julietta dramasy goýuldy. Şeýle goýgorýan şol eseri hasan türkmen dilini okumak sebäbi şeýle bir öz dilimizde ýaptyrdy. Şol hakyky türkmenler şol döreden ýalydy. Ana bizim şol uly buýsanjymyz şol eseri öz türkmen dilimizde okumak. Biroq şol dünya eserleri egerde öz eserlerimizi almaly bolsam, men Nargylç Hojageldiýewiň bagşlaýarym romanyny Ökman aglarym 2 tomdan bar, 2 jiltden gaty gowdurmuşy eser. Gurban Nurdy Gurban Sehediň eserlerini gowurýan. Iň köp okan eserim şu Gurban Nurdy Gurban Sehediň Toýly Mergen romany. Ödem häzir şonu okasaňyz bir şol döwrüň kalho durmuşy bilen bagly ýöne bilemok yüreğime gaty giripdir şol eser durmuşam bar, owan adamlaryň ýaşaýşy. Men özüne çekgende adamlaryň birek bilen edýän gurrunlary biz oňa edebiýat diline dialog diýärse, şol dialoglaryň birek bilen aýdylşy, şonun gaty köp wagt öwrenimde adam uly bilen nähil gurleşýär, kiçi bilen nähil boluşy iň köp okan eserim şol. Bekse Täpüň doganlar romanyny okudum. Umuman plan eser okap plan eser goýun diýiljekler. Onsoň gaty köp bizim ýan ýakynly aramyzdan gitdi. Ýazyjy meşhur ýazyjy Oraz Ýagmyryň eserlerini gaty gowy. Şoňam eserlerini okumagy maslahat berýän. Umuman haýsy eser alyp gaýtyny goýjagym bilemok. Şol okulan eserler. Ýaňyr sözüňde bellek geçdiňizde maksatly bolun, maksatly ýaşaň, soňam hökman maksadyňyza tarap hereket ediň diýdiňiz. Siziň öňüňize goýan maksadyňyza tarap hereket ediňizde içiňizde başaryp ýa başarmalyk ýaly duýgular bilen gawatlaşaňyzda näme hereket etdiňiz? Birim üstünlük barada aýtsaňyz. Elbetde sebäbi adam öz ýüregini diňleýärdi, şoňa görä arzu edýär. Şol arzu edenden soň indi onu amala aşyrmak üçin ylgap başlaýardy. Onsoň egerde arzugam ullan etmeli. Sebäbi edäýin dedi, ay ýok, bu men başarjak adam däl diýen wagtlan boldy. Ýöne şu menne bolaýmaly. Men şunu alaýmaly. Men şuna hökman eýe çykmaly, şol menki diýip özümiň ýeten maksatlan boldy. Şolarym amal aşyrdy. Iň uly maksat näme? Men häzir aýdaýyn, ýöne adamyň durmuşyna garaşylmy arzu edýär, ýöne şoňa garaşman özüne bir gowşaklyk bolýarmy, ýöne bolmady diýen zatlaram bar da. Mysal üçin men çağalykdan radiode gurulamak arzu edýärdim. Sebäbini bilemok. 3-4 ýaşymda da öýde radio çykyp durýardy o wagtlar erkin. Şondan men madama şu radiomyzyň gadim radioda şeýle bir eýlek-beýlek geçirýän nurwady bar da. Tapýan türkmenistany. Gepler otyrny şu wagt soň halypalamyz boldy da şol dürli geldi bar, oğul wagt çary bar, ýa bögünçük radio oýnady. Men şonu dinleýärkem çıraýan ýatda içiniň. Şo çıraň aňyrsyndan mikrofonyň öňünde oturan diktorlar gözleýärdim. Ýöne tapamokdum. Men pikirimçe şol ýatada oturan ýalapdy. Asyl ol ýöne şol lampyçyk ekenle. Soňundan ol döwüli zat etdi, men gynandym şolaň içinde ýokduklaryny. Ýöne şol adamlara %100 boldum men, halypalam boldy. Ana men iň uly arzum şol. Sebäbi men şo maksadyma ýetdim. Soňam men arzu edýärdim şu hormatly prezidentime bir meşhur ýurdumyzyň
aydımçılarına, sonunda işgärlerine, dörüjülük işgärlerine şafer paýyny ýapanna şu sahnada meňem hormatly prezidentimiň elinden şafer paýyny alasym gelýärdi. Ýöne entek men ýaş, maňa ýetdirmez, men köp işlemeli ýerine diýip. Ýöne Owad radio elimi açandan soň hormatly prezidentimiz ýörükde öýler Owad radio elimi syýlaglady. Oňdaşyndan men şu 20 ýaşymdadım. Hormatly prezidentimiň elinden ruhyat koşgunyny şol syýlagy Türkmeniň altyn asy bäsleşigini almak bagtyna eýe boldum. Ana men durmuşymda iň uly zat şol. Onu da gahryman arkadaşymyň elinden diýjek bolýanym kalbyňda şo zatlara ymtylyş bolanyna ol hökman hasyl bolaýmar. Olsaň men soň ýene pikir edýänne diýmekden şo zatlaryň bolmalygy üçin biz arzu edýänler. Bizim hökman nesibämizde şo zatlar öň bardyr, şolam bizim ýüregimize goýulýanlar diýip özüm käwagt şon ýalym pikir edýänler. Ne geljekde de biz hökman we arzularymyzdan el çekmän ylgart işler. Ýöne men hiç wagtym okumakdan gaçamak, geljekde de söýü goşularyny mukap beren men gaturaýmyň dinleýijiler. Hökman hikaýelere mukap beren powestlerim. Ine şu söhbetimiziň ahyryna Kakamrat Rejepowyň goşgularyny mukap bereýin dinleýijiler. Ganat ýaýan ah kepderi Dünya aşk göwnüm meniň. Bu dağ düzler, bu adamlar ömrüm meniň. Joşup gelen ýazlaryna atlanyp ak ýyllaryma, feýle çykýan ýaşlygymyň şol nurana ýyllaryna. Onna ýaşyl ýagyşlaryň aýdym-aýdyp ýagmasy bar. Kä ýakyn, kä kalby çoýun şol gözleriň şoglasy bar. Bu dağlarda belent ruhum, alhamam kümüş çeşmeler. Din salsam şirin hengine kalbymyň sazy eşdiler. Telwas edip ak günleri ganat kakya göwnüm meniň. Gökde hatar gurandyrna uzap barýan ömrüm meniň. Unut. Asman garalmasa ýaxşy bolmaýa. Daşlary köwmeseň naqş bolmaýa. Hataň ýokdur menne bagşlanmaýan. Dünýede giň gowne baglamada gulup ählisini unut. Quyoşmadyň ýüregimiň törüne, göz ýaşmadyň duýgularmy öredin. Inni düýnlen gursagyny dörübem, sen meni tapmarsyň, bilýänsiň anyk. Şoň üçin unut. Gışa haýyr ýokdur tomsyň çoğundan, geçen güni ýatlap, keypiň çağa bolmaz. Alhamalla baharyň gül çağyndan, diňe ak niýetlen gujogyny siňip, ählisini unut. Bolsam da her nice merdu merdemmen, mazam bolmaz, ýyzymda sen örtenseň. Düşün baňa, juda iňrik görseňde, asmany köňlüňe dolman kabulut, ählisini unut. Söýgü ýollar, seýrany köp, seýli bir. Bir durmuş, meýlisi köp, meýli bir. Ananay, sen bagtly bolsyň şeýle bir. Bu sonjaň başyňa baht kuşy konup, sen häzir unut. Näme diýse diýbersin başgalar, günäh saýdym, kölögäňi basmagam. Erkin alyp ýüregiňde assalan, pek ışkyny tämiz ertire goýup, unut. Bäwul gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin, okap beren ajaýyp goşgularyňyz üçin Dörejülük toparmyzyň adyna köp sag bolsun aýtýas. Biziň gepleşigimiziň himayatkary Makul Hyzmat Terjime Merkezi Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň adyna gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin şu jagaş kofe içilýän, çay içilýän neme termidi. Size sowgat etýäs hemem Makul Hyzmat Terjime Merkezimiň adyndan şu kiçijik ýadygarlyk sowgady kabul edin. Şuňky Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň dörejülük topary. Siz elbetde meni mehmançylyga çağırdyňyz. Köp sag bolsun aýdýas. Dörejülük işiňizde hemişe üstünlikle hemra bolmagyny arzu edýäs. Geljekde de radio ýaýlymda dinleýijiler üçin täze gepleşikleri getirirsiz. Elbetde bizim özümüz geljekde jurnalistler, halkara gatnaşyklary institutynyň talipleri. Şoň üçin bir elbetde siziň jurnalyňyz üçin täze gowy makalary, söhbetdeşlikleri geljekde taýýarlamagym gözüňde tutýar. Siziň işiňizde üstünlikler hemra bolsun.
Sağ olun. Bizem sizden täze işleriňizde sünnükler arzu etjäs. Hayal güýji bilim güýjünden hemişe ýokarda hasaplanýar. Sizin duýguly dünýäňizde şygyrlaryň owazy belentden ýanlanyp, sizin owadan dünýäňizde hayalyňyzdaky owadan arzuwlaryňyz durmuşa ornasyn. Bu peşkeş berilen çäklice ömrü gowanyp geçiriň, söýüp geçiriň. Kituden kineden uzakda bolun, paýhasy pehime uýup geçiriň. Hormatly Atawatan TV YouTube kanalymyzyň tomaşaçylary, gepleşiklerimiziň innik sanlaryna didarlaşýança hoş wagtyňyz.